Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bir Müslüman doğan soraptır. Hazreti İmam Azam Ebu Hanife mescidin içinde nahar yemeğinin barasında näme diýipdir. Hadi Müslüman doğan mescidin içinde nahar yeme doğru değil. Fakat bir adamlara doğru ki etikaf niyet eden bolsun. Mesela arada da ahirki 10 gününde etikaf sünnet. İnha şolarda iyi biçeninin işgali yok. Ya özü bir nezri etikaf ediye. Mescitte 2 gün, 3 gün. Ya bir nefli etikaf bolsa. Hemme gelip tani şu wagt bolup durşy sadaka edýärler. Hawa içinde wag nasihat bolýar. Indi nahar ýejek bolanda gelin etikaf niýet ediň diýip aýdýar. Bir şer'i formasy däl. Hemişe mescide gireninde etikaf niýet etmeli. Etseň sawaby bar. Gowy. Indi şonda inha bir moga içinde iýmeli bolsaň zat etseň, şonda bolar. Emma gurrun edip, zat edip, ondan soň nahar ýejek bolanda etikaf niýet ediň diýmek bu bir fesenlide zat däl. Ne kadar imkan mescidin içinde iyip içilmese gowy. Hatta nefli etikaf bilen hem edilmese gowy.